Türkmenistan Täjikistana yük daşayan onlarça ýüklüğüň öz territoriýasyndan geçmegine ýeni ruhsat bermeýär. Azat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň Täjik gullugy bilen söhbetdeş bolan sürjüleriň sözlerine görä 4 fevraldan başlap türkmen häkimetleri Täjikistany barýan ýa-da gelýän ýüklügleri öz territoriýasyndan tranzit geçirmeýär. Häzirki wagt Täjik häkimetleri bu meseleni çözüp ýüklüglerini Türkmenistanyň territoriýasyndan geçmegine ruhsat almaga çalışýarlar. Täjikistanyň transport ministriniň ornwasary Şeraly Gançalzow 5 fevralda Azat Ýewropa Adatlyk Radiosyna beren maglumatyna görä, türkmen häkimetleri bu çäräniň sebäpleri barada häzirlikçe maglumat bermeýärler. Şol sebäpli Türkmenistanyň näme sebäpden Täjikistana ýük daşayan ulaglary goý bermedligi nämälim bolup galýar. Gançalzowdanyň sözlerine görä, olar ýüklü sürjülerinden bu meseleniň sebäpleri anyklanýança sabyrly bolmagy sorapdyrlar. 4 fevraldan bäri Täjikistana ýük daşayan ulaglaryň serhetden geçmegine ruhsat berilmeýär. Şonu ýüklülaryň sany 20 barabardy. Ýöne bugün olaryň sany hat hem artar. Hatda dün olar termizden hem goý berilmändirler diýip Gançalzowda aýtdy. Täjikistanyň transport ministriniň ornwasary ýüklü sürjüleriniň başga 2 alternativ marşrutdan peýdalanyp biljekdiklerini hem belledi. Onuň sözlerine görä Owganstanyň we Azerbaýjanyň territoriýasyndan geçip Täjikistana aşyp bolar. Ýöne işewirler bu 2 alternativ marşrutyň ýüklülaryň geçmeli aralygyny hassa artdyrjakdygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri gurrun edilýän gadagynçylyk dogrusunda häzirlikçe kommentari bilen çykyş etmediler. Türkmenistanyň Täjikistana ýük çekýän ulaglaryň öz territoriýasyndan geçmegine gadagynçylyk ýermek bilen bagly waka ilkinji gedek ýüze çykmaýar. Türkmen serhetçileri geçen ýylyň awgust aýynyň aýagynda ençeme günläp Täjikistanyň ýük daşaýjylarynyň ulaglaryny öz territoriýasyna geçirmändi. Türkmen-Eýran serhedinden geçip bilmedik ýük ulaglaryň sürjüleri özleriniň Türkmenistanyň giňişligine goý berilmezliginiň sebäplerini bilmeýändigini aýdypdylar. Adatlyk radiosyna jaň eden sürjüler Türkmen-Eýran serhedindäki beýleki geçelgelerde de şoňa meňdeş ýagdaýyň dowam edýändigini aýdypdylar. Saraq serhet geçelgesinde Täjikistanyň Türkiýeden satyn alan ýolagçy awtobuslary hem dur, olary hem geçirmediler diýip sürjüleriň biri aýdypdy. Geçen ýylyň awgust aýynyň ahirinde we sentýabryň başynda diňe Lüftabat artyk serhet geçelgesinde 100 çemesi ýük ulagy saklanypdy. Olar esasan Türkiýeden we Eýrandan harit daşayan ulaglardy. Munyň ideýany resmi Aşgabat Türkmenistanyň üstünden tranzit bilen Täjikistana barýan ýük ulaglaryň howpsuzlyk sebäpli türkmen serhedinde saklanýandygyny aýtdy. Bu barada türkmen tarapynyň Täjikistan Respublikasynyň Daşary işler ministrligine uradan resmi hatynda bellenilipdi. Türkmen tarapynyň bu düşündürşiniň nämäni aňladýandygy henüde çenli nämälim bolup galýar. Geçen ýylyň 29 sentýabrynda bolsa Türkmenistanyň serhet geçelgelerinde Täjikistanyň alüminium öndürüji Talko döwlet kärhanasynyň ýüklerini daşayan ulaglaryň geçip bilmän galýandygy ma'lum boldy. Şonu Täjikistanyň transport kompaniýasyna Çeşme Adatlyk Radiosynyň Täjik gullugyna bu gadagynçylygyň bir aýa golaý wagt bäri dowam edýändigini aýdypdy. Şol güni Gyda Guramasynyň ýollar boýunça hökümetara geňeşiniň müdirliginiň başlygy Buri Karimow Adatlyk Radiosynyň Täjik gullugy bilen söhbetdeş boldy. Ol Türkmenistanyň serhetlerinde ýük ulaglaryň geçip bilmän galmagyny değişli meseleniň şondan bir näçe gün ozal Daşkentde geçirilen konferensiýada gozalandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä bu problemi barada Täjikistanyň we Türkiýanyň wekilleri çykyş edipdir. Bu konferensiýanyň ideýany Türkmenistanyň häkimetleri Täjikistana ýük alyp barýan Türkiýeli ulaglaryň serhetden geçmegine ruhsat beripdir. Emma Täjikistanyň transport kompaniýalarynyň eýçiligindäki ulaglar serhet geçelgelerinden goý berilmändir.